Salam elim hormatly adamlar. Garaşsyz baýky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Garaşsyz baýky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimizin parasatly ýol başlygyny alyp barýan işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe münasip ýörelgiler bilen üstünlikleri başlanýar. Muňa şeýledeni hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 14 fevralda Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow bilen Gazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşigiň dowamyna taraplar iki dostlukly goňşy döwletiň hemde ulanyň doganlyk halklarynyň arasyndaky iki taraplaryň syýasy, ykdysady, ruhy, medeni gatnaşyklary mundan beýlegeme giňeltmäge taýýardygyny beýan etdiler. 15 fevralda hurmat prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly iş masalyny geçirdi. İş masalyny gatnaşyjylar gün tertibindäki meseleler boýunça hasabat berdiler. Milli liderimiz häzirki döwürde milli ykdysadyň ähli puduklaryny halkara gatnaşyklarynyň köpürli esasy ösürilýänini, şonuň bilen baglykda ýokary derejede geçirilen gepleşikliň jemleri boýunça gazanlanan ulaşyklaryň ýerine ýetirmeginiň ykdysady taýdan bolşýaly döwlet tarapdaşlyklarynyň ösürilmegine bähwetdigini beledi. Hormat prezident Gazaqstanyň hökümet wekiliýetiniň ýurdumyza bolan saparynyň şäherlerini Gazaq tarapynyň türkmeni ugan serkedine gaýtadan işeýän senat toplumyny gurmak baradaky teklip barada aýtdy. Şonuň bilen baglykda döwlet başlymyzy degişli teklipden gelip çykýan wüdepeleri içgeni öwrenmek, şol sanda senat toplumynyň ýerleşik ýerlerini kesýetlemek meseleleri boýunça degişli işleri geçirmegi tapşyrdy. Bellenşýäli ykdysady, almatsynik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça hökümet ara türkmen Gazaq topurynyň türkmen tarapynyň alyp barýan işiniň netijeli häsiýeti eýe bolmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezident tapşyrdy. Döwlet başlymyzy häzirki döwürde dünýä ýüzünde ýurdumyň uglevodorod we energiýa serişlerini şol sanda tebiği gada, elektrik togyny islegilen barha artýanyny bilip, ykdysadyň biniýatlyk puduklarynyň işini talaba laýyk ýola goýmak, oňa innovasiýalary ornaşdyrmak we halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek meseleleriniň hemişelik üns merkezine saklanmalygyny beledi. Hemem bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Milli liderimiz tebiği gadyň äýer turgurlaryny eýbolan ýurdumyzda elektrik energiýasynyň önümçigini, oňa eksport urlarynyň artdyrmagyna zerur üns berilýänini beledi. Hemem bu urda Almanya täze gadanlaryny ornaşdyrmak, puduň diversifikasiýa ýol bilen ösdürilmegini üpçün etmek meselelerini jogapkärçilikli çemeleşmek tapşyrdy. Döwlet başlymyzy häzirki döwürde gyzyklyma berilýän ýurtlar bilen döwlet tarapdaşlyklarynyň ösdürilmegine uly ähmiýet berilýänini belip, bu urda hereket edýän hökümet ara toparlarynyň işini talaba laýyk ýola goýmak uruny zerur taýýarlanan edilmeligini beledi. Hormat prezident halkara gatnaşyklarynyň diversifikasiýa ýol bilen ösdürilmeginiň, şunu önüme önerjileriniň üsaşyr geçirijilen we sarp edijilen bähwetleriniň göz öňünde tutulmagynyň häzirki döwrüň möhüm talabadygyny beledi. Hemde kesýetlenen ähli wüdepeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek wagtynda degişli ýol başlary birnäçe tapşyryklar berdi. Hormat prezident we paýtagtymyzda alyp barýan işlerini ähli wagtda nusgulyk derejede eýe bolmalygyny beledi. Şonuň bilen baglykda paýtagtymyzda alyp barýan ähli işleň şol sany gurulşy işleriniň belenen kadalara laýyk derejede ýerine ýetirmeginiň möhüm talap bolup durýanyna aýratyn üns çekildi. Hormatly prezident ýurdumyzda häzirki zamany alan bilim ulgamynyň ösdürilmegini, şunu bilim ojaklaryna täzeçil tehnologiýalaryň sany ulgamyň ornaşdyrmagyny, şol wagtyň özünde büýdüdümleň binalarynyň gurulşyny döwlet derejesinde ähmiýet berilýänini beledi. Şunu bu urda alyp barýan gurulşyk we döwür aplaşdyryş işleri ýygydarly üns merkezine saklanmalydyr diýip hormatly prezident aýtdy. Hemem degişli işleri gödäwçiligi güýçlendirmek talap etdi. Hormatly prezident gowy kişini aýratsynik möhretlerinde hemem ýokary hili geçirmek, ekişde urunalyjak oby hojalyk senekalaryny hemem beýle guralary talaba laýyk taýýarlamak, kärinçilen zerur bolan tohumlary, mineral dökümleri bilen üpçünçiligini ýola goýmak meselelerini wajyp dony beledi. Şonuň bilen baglykda güýlük buğday eklen meýdanlarda üstüşdigini tutmak, ziýankeşlere garşy görüş işlerini kada laýyk alyp barmak wajypdyr. Hormatly prezident şu ýyl meýilleşdirilen işleri öz wagtynda hemem ýokary hili ýerine ýetirmek, aýratynamy möhümligini oby hojalyk işlerini ýokary derejede we aýratsynik kadara laýykly geçirmek, ýa-da kişine taýýarlanan şäherlerini alyp barýan işlerini ýokary guramaçylyk derejesine üpçün etmek meselelerini möhüm talap bolup durýanyny öňe şeýle hem hormatly prezident maalaçylyk hojalyklaryny alyp barýan işleň häzirki döwrüň möhüm meselesidigini aýdyp, kesýetlenen wüdepeleri ýokary hili ýerine ýetirmegiň uruny zerur taýýarlanan edilmeligini beledi. Hemem bu wagtda anyk tapşyryklar berdi.
Hormat prezident we ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatyny ösürmäň maksatnamasynyň gelip çykýan wezipeden çözüldüni, toplumlaryny esasa çemereşmäň wajyp tonu berilip, bina edilýän medeni durmuş maksatly diýip salan gurulşy işleriniň ýokary hili we öz wagtyny ýerine ýetirmeginiň möhüm talap bolup durýan ony öňsüçekdi. Hormat prezident we döwletimiziň owgaçylyk pudunyň ösürmegine ýa-da gollap berýäni, döwletler mümkinçiliklerden netijeli peýdalap ähli owgaçylyk işleriniň aýratyna möhümlüğini işlerini guramaçylyklary geçirmelerini beledi. Hemem bu wagtda bir neçe anyk tapşyryklar berdi. 16 fevralda Hormat prezident we Gurban uly Berdimuhammedow Birleşen Milletler Uramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistany täze beýlenen hemişelik wekili hanym Narina Sakyan kabul etdi. Diplomat döwlet başçylygy ananç hatyny uçurup Birleşen Milletler Uramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň meherli salamyny ýetirdi. Söhbetdeşiň dowamynda birlikde amal aşylýan tassamalyň durmuş geçirişiniň başyna garaly. Ýurdumyzda durmuş ykdysatyny ösürmek baradaky maksatnamada kesgitlenen wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmäge hemde durnukly ösüş maksatlarynyň gadanylmagyna gönükdirilen birlikdäki işleri dowam etmegine geljegi ara alyp maksatlaşyly. Duşun dowamyny 2020-2025-nji ýyllarda döwrüşine hyzmatdaşy etmek maksatnamasyna laýyklykda ykdysady diversifikasiýa ýolundan ösürmek, sanlylaşdyrmak, howanyň üýtgemegi, saglyk goraýyş, durmuş goruglygy, adam hukuklary hemde ençeme beýlek meselelerini ileri tutulýan urlaryň hatarına çykarlanyny belenirli. 17 fevralda Hormat prezident we Gurban uly Berdimuhammedow paýtatymyz boýunça iş saparyny amala aşyryp şäher düzümini mundan beýlegim ösürmek boýunça alnyp barlayan işleň barşy hemde Aşgabat Türkmenabat ýokary tezlikli awtobanyň Nowataq taparynyň gurulşynyň başlanmagy bilen baglanyşykly alnyp barlayan işleňi ýagdaý bilen tanışdy. Hormat prezident we Seher bilen Dikçorda Aşgabat Türkmenabat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Bagdaýhan etrabynyň şäherinden badar galýan Nowataq taparynyň gurulşy işlerine girişilýän ýerine tarap ugrady. İş saparynyň başynda Hormat prezident we Dikçorda paýtatymyň günorta günjegini dawet eklerine alnyp barlayan gurulşy işler bilen tanışdy. Hormat prezident we ýurdumyzyň baş şäheriniň täze gurulşyklaryna hem işleň ýagdaýy bilen ýa-da tanışyp, Aşgabatyň durmuş ulgamlaryny döwür baprasmak boýunça görülýän şäherlere aýratyny ähmiýet berýär. Şunun bilen baglykda paýtatymyzda amal aşylýan işleň halkara ünlülerine hil we ekologiýa wagtda häzirki zaman talaplaryna laýyk gelmegi esaty görkeziji bolup durýar. Paýtatymyzyň soňky ýyllarda sadaşlyk üsyany günorta günjegini Magtymly Pragynyň medeni seýilgäk toplumyny işleri tamamlaýyş taparda alnyp barlýar. Hormat prezident we guşuşçor benentlikden beýik akyllaryň hemem şäherin hormatyna döredilýän toplumyň şäheriniň awadanlaşdyrylyşyny synlady. Häzirki wagtda şu ýerde toplumy awadanlaşdyrmak hemem bagy we sanagy öwürmek işleri alnyp barlýar. Bu işler bolsa Aşgabady baglary büremege, ýokary ekologiýa derejesini üpçün etmege ýardam eder. Hormat prezident we şäheriň bu ýerine gurulşyga alnyp barlaýan suw howdany synlady. Ýurdumyzyň uzalyn gelýän hyzmatdaşy Russiýa Federasiýasynyň Возрождение önümçilik birleşigi paýdary jemgyýetiniň eşik hünärmenläriniň taýlaty bilen ýagyn we sir suwlaryny bir ýere jemleýän howdanyň gurulşyga alnyp barlýar. Munyň özi daşky uşagy goramak, tebigaty aýaly çemereşmek hemem geljek nesiller üçin oňy gözelligini baýlygyny saklamak Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň möhüm urlarynyň biri bolup durýanyny görkezýär. Soňra Hormat prezident bilen Dikçory paýtatymyň günorta gün watar günjegine tarap uğraly. Bu ýerde häzirki zaman talaplaryna laýyk derejede bina edilýän döwür we ýaşaýyş toplumlary emele geldi. Hormat prezident we uçuşyň dowamyny gowurtly ýaşaýyş toplumynyň şäherine alnyp barlaýan gurulşy işlerini bu ýerde halkymyzyň eşreti durmuşynyň üpçün edilmegine gönükdirleni giň moçurly özgertmeleň ýerine ýetirilişini synlady. Ýurdumyzyň ähli günjeklerini gorşawyryny giňerimli özgertmelde awadançylyk ekologiýa talaplaryna möhüm ähmiýet berilýär. Hormat prezident bilen Dikçory bu ýerden paýtatymyň demirgalyk tarapyna uğraly. Mälim moşýar bu ýerde dürli maksatly binalar, şolsana durmuş maksatly edesgalar hemde medeni we işgürlük merkezleriniň gurulşyklary batly depkinlerde dowam edýär. Aşgabatyň halkara howa menziliniň golaýyny gurulan işgür merkezleri köpürli. Garagy mehmanhanasynyň ýerleşen şäherine bir neçe desgalan gurulşygy batly depkine dowam edýär. Olar tebigat bilen aýratyny sadaşyga emele getirip, geljekde paýtatymyň bedewini urlar. Soňra Hormat prezident we uçuşyny dowam edip Aşgabat Türkmenabat ýokary tezlikli ulagy ýolunyň Nowataq taparynyň gurulşynyň başlanýan ýerine tarap ugrady. Hormat prezident we ýolary Ahir welaýatynyň Akbudy etrabynyň ekrançylyk meýdanlaryna alyp barlaýan işleri synlady. Häzirki döwürde daýhanyň durmuşyny möhüm dowam edýär. Etrabyny ekrançylyk meýdanlaryna ýazyk yer almanyň ekşine guramaçylykly girişildi. Şunlary ähli ýerde bolşýaly etrabyny ekrançylyk meýdanlaryny ýad meýdan işleri batly depkinlerde alnyp barlaýar.
Hormatly prezident bilen dikşori Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň tejeni mara bölüginiň başlanýan ýerinde gondy. Hormatly prezident bilen ilki bilen täze awtomobil ýolunyň gapdalnaky ekrançylyk meýdanlaryna alyp barýan işleri synady. Milli liderimiz Bagdaýhan etrawynyň Ýusuf Gurbanov adyndaky Daýhan birleşigine degişi ýerde yer alma ekşini geçirýän mehanizator we kärinneçe Daýhan söhbetde şoldy. Etrawyny owu hyzmat önümçilik kärhanasynyň mehanizatory gelip, hormatly prezident bilen bu ýerde alyp barýan işi yer almary ekmegiň öz boşly aýratynlyklary hemme häzir zamany owu hojalyk senikatynyň önüjülük kuwaty bardy gurrun berdi. 2016-njy ýylyň bäri mehanizator bolup işleýän gelip, özleriniň netijeli işi urna döredilýän ýokary derejeli mümkinçilikler hemme zerur amatyklary bolan kuwatly senikalaryň ýygy döwlet satyn alýan üçin arkada prezident bilen ähli mehanizatorlaryň adyndan sag bolsun aýtdy. Kärinneçi Daýhan Ýagmerow 10 ýyl bäri şu Daýhan birleşikde kärinneçi bolup işleýänigi, oňa özüni berkideni 5 hektar ýerden ýokary hatyrlama urna zerur tagalary edýänini beledi. Şeýlede Daýhan şu ýyly bu ýeri yer almak üçin taýýarlanyny, yer almagy bükün joň toprak howa şartlaryna laýyk gelýän yerli gala urunuşynyň ekilýänini habar berdi. Hormatly prezident we häzirki döwürde owu hojalyk ulgamyny işlemegiň täzeçil usullarynyň ulanylýanyny, pudagy almagy täze gadananlarynyň dünýäniň ösen tehnologiýalarynyň işleýän ornaşdyrýanyny beledi. Şunu häzirki zamanyň ösen tejribesi hemde halkymyzyň asarlar aşyp gelýän milli daýhançylyk däpleri sadaşlyk utgaşdyrylýar. Hormatly prezident we ekrançydan haýyş boýunça ýadygarlyk surata düşüp, olary üstünlikleri ardy etdi. Milli liderimiz hoşallyk bildirdi. Soňra hormatly prezident we Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň tejeni mara bölüginiň gurulşynyň başlanýan ýerine geldi. Bu ýerde ýol gurulşyna ulanylýan kuwatly tehnikalar görkezildi. Hormatly prezident we tehnikadan görnüşler bilen tanışyp, olaryň netijeli ulanmanyň alınıp barýan işlerine kada laýyk derejede ýolu goýulmanyň we gurulşyklaryň ýokary hili bolmagyny üpçün etjekdigini öňtüçekdi. Bu ýerde görkezilýän dünýäniň esasy önümenejörlüğiniň kuwatly tehnikalary häzirki zamany ýol gurulşyna ulanylýan tehnikalaryň täze nesine degişidir. Şeýle hem olara taşytlyk we ekologiýa babatda öňdäki hatarda durýar. Olarda ornaşdyrylan ýürüte ulgamy özüne awtomatik usuly ölçüjleri hemde gözegçilik jemleýär. Soňra hormatly prezident bilen Aşgabat Türkmenabad awtobanynyň nowata tapyryna işleýän ýol gurulşyklaryň ýanyna baryp, olar bilen gurrundaş boldy. Bu ýerde hünärmenleri önüjükli işlemek we diňjalmak babatda ähli zerur şertlerini döredileni üçin arkada prezident bilen hoşallyk bildirdiler. Hormatly prezident we ýurdumyzda ýol gurulşyk maksatnamasynyň üstünlikli ýerine ýetilmeginiň Türkmenistanyň dünýäniň uly üsaşyr geçirýän hökümdäki ornunyň putulanmagyny aýratyny ähmiýetli belläp, şunu döwlet hususy hyzmatdaşlygy, hojalygy ýöretmegiň netijeli usullaryny giňden ornaşdyrmagy, ýurdumyzyň ägirt uly tebigy baýraklaryny rejeli peýdalanmagy giň ýoraçýanyny aýtdy. Milli liderimiz Türkmenistanyň uly logistika düzüminiň üstünligine münasip goşant goşýan ýol gurulşykçylary üstünlik ardy etdi. Hormatly prezident we işleýän haýyş boýunça olar bilen ýadygarlyk surata düşdi. Soňra hormatly prezident we ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň tejeni mara bölügini asfalt örtügini düşürmek işlerine girişmäge ak pata berdi. Bu sözlerden ruhunyň ýol gurulşykçylary kuwatly tehnikalara herekete girdiler. Munyň özü ýurdumyzyň ykdysadyna hasam kuwatlanmagyny, taryhyň dowamyny ýurtlar we halklara baglanşdyrýan beýik ýüpek ýolunyň dikildilmegine hem umman Türkmenistanyň iklimiň uly üsaşyr geçirýän hökümdäki derejesini berkitmekde möhüm ähmiýeti bolan asarly işleňe uruwaşykary wesenýanyň aýdyň beýandy urly. Şeýlede hormatly prezident we bu ýerde täze awtomobil ýolunyň geçik urlarynyň çyzyglary, ýolun uruna bina edilen desgalary, awtomobil işlerine tehnik taýdan hyzmat edýän bölümler bardy. Giňişleýän maglumat berýän çyzyglary we taslamalar bilen tanışdy. Hormatly prezident we görkezden taslamadan we çyzyglanyň her biri bilen içgin gylyklanyp, olara birnäçe bellikler aýtdy. Hemme degişli düzüçler girdi. Milli liderimiz bu tasamanyň türkmen ykdysady we döwlet tarapyndan çykyr üçin ähmiýetini aýtyp, durmuş ykdysady üçin milli maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde, şol sany ýurdumyzdan we döwlet wagtynat we uly düzümini kemal etdirmekde türkmen telekeşleriniň işiň orny beledi. Hormatly prezident we diňe bir ýurdumyzy we sevdişenler eseme dünýä ähmiýetli asarly işler alyp barýan ýol gurulşyklarynyň işgärlerini üstünlikleri ardy edip, bu ýerden awtologda paýtagtynda tarap urdy. Uly ulgamy dünýä ykdysadynyň esasy ularynyň biri bolup durýar. Ora dünýä hojalyk gatnaşyklarynyň durnuklaryna hemde deň aramlygyna göwnüň täsir edýär. Uly ulgamynyň durnukly we sadaşlyk işi Birleşen Milletler Guramagy tarapyndan kabul edilen durnukly üç maksatlaryna amala aşyrmakda möhüm orny eýleýär. Hormatly prezidentiň taýşýaly bu urlar boýunça möhüm uly geçirgeleriň döredilmegi, beýik ýüpek ýoluny gaýtadan dikiltmek, hemme Ewraziýanyň ykdysady zorluklaryny birleşdirmek maksatlaryny durmuşa geçirmek babatda aýratyny ähmiýete eýdir.
Täze ýoluň garawym sehrasynyň çägininden geçýänigi oň häsiýeti aýrytynlyklarynyň biridir. Sehran öz boşu gözelligi oň tätin tebigaty adamlarda ruh yönetik dörediýär. Häzirki döwürde hormat prezidentiň taýlaty bilen ýurdumyň ähli günjüklaryny şol sanda garawym sehrasyny ekologiýa ýagdaýynyň degişli derejede saklanmagyna tebigat erişleri aýyry çemreşilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özi umumy awadançylygyň üçlenmeginiň möhüm şertini emele getirýär. Hormat prezident we Aşgabat Türkmenawad ýokary teýlikli awtobanyň Aşgabat tejen bölüginiň uruny ýerleşýän Kerwansaray medeni diýinjaş merkeziniň ýanyny awtomobillere ýanyş goýujy bekede gelip saklandy. Ýanyş goýan bekediň işgäri milliýetlerimizi mehirli garşylap işleme üçin ödürdürülmä mümkinçilikler bardy gurrun berdi. Hemem arkada prezident we hoşallyk bildirdi. Hormatly prezident we hünärmenligiň iş durmuş şertleri hemde başga ýagdaý bilen içgin gyzyklandy. Ýurdumyzda adamlaryň bagtyar we awadan durmuş üçin ähli taýlar edilýär diýip hormatly prezident wagtdy. Hemem burada işlerini dowam ettiriljekdigini bildirdi. Hormatly prezident we ýanyş goýan bekediň hünärmenlerini alp barýan asly işlerini üstünlük ardy edip dikçorda bu ýerden urady. 18 fevralda hormatly prezident we Gurban uly Berdimuhammedow ruhyet köşkünde döwlet howpsuzlyk kengeşiniň agzalarynyň gatnaşmagynda ministrler kabinetiniň giňişlerini mejlisine geçirdi. Onu bir neçe resmi namalaryň taslamalarına seredildi. Şerekeme käbir meselelere ara maslahatlaşyldy. Ýer bilen hormatly prezident we Oğuzhan köşkler toplumynyň piýadalap ruhyet köşküne tarap urady. Soňky ýyllarda watanymyzyň ähli günjüklaryna şolsana paýtagtymyzda ekologiýa meselelerini uly ünsürliýär. Oň derejesi ýokary halkara ölçegine gyzap gelmeler. Giňişleýin mejlisde gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlary giň germerli. Hormatly prezident we äti ýaşanmanyň jemgyýetçilik turmuşynyň ykdysady, hukuk hemde durmuş ulgamlarynyň aýrylmaz bölegini, oňa aýry-aýry raýatlaryny guramalyň hemde tutuş jemgyýetiň bähbetlerine täsir edýänini anlatdy. Hormatly prezident we bu ulgamdaky ileri sürýän wezipelere üns çekip äti ýaşanyşy döwlet tarapyndan düzgünleşdirmegini berja edilmeginiň hemde äti ýaşanyş babatyndaky işlere gözegçiligiň zerurlygyny belirdi. Hormatly prezident we ýurdumyzda diversifikasiýalaşdyrmak, maýy goýmak çekmek, ygtybarly daşary ýutgamataşlar bilen gatnaşyklary giňeltmek arkaly ýanygy energetika toplumynyň ösürmegine uly üns berilýänini belirdi. Hormatly prezident we Türkmenistana maraşylyan puduklaryň taslamalara gatnaşmagy gyzyklygyny bildirýän urduş ýer kampaniýalar bilen netijeli hyzmatdaşlygy, has ösürmek boýunça çäreleri görmegiň zerurlygyny anlatdy. Hormatly prezident we o senat toplumyny kemilleşdirmegiň gaýry goýulmasy wezipelerini üns çekip, o bu hojalyk işlerini aýryçynyk talaplara laýykly ýokary derejede geçirmek tapşyrdy. Hormatly prezident we daşky uşagy gorumagyň tebigaty aýaly garamagyň oň gözelligini hemem baýraklaryny geljek nesiller üçin saklamagyň döwlet syýasatynyň ileri sürýäni uğurdan beledi. Milli hemde ähli mum derejede ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek maksady bilen ýurdumyzda toplumlaryň hemde uzak möhretligini milli tokoý maksatnamasy üstünlikli durmuşa geçirilýär. Milli liderimiz ýurdumyzda içerki eserleri dogry kanagatlandyrmak hemde daşary ýurtlara eksport etmek maksady bilen ýokary hilli himiýa önümleriniň önümçiliginiň möçörlerini ýa-da artyrmagyny zerurlygyny anlatdy. Hormatly prezident we Türkmenistanyň awadan hemde bagtyar durmuşyny üpçün etmek, şäherlerde we owurda ýokary halkary ölçegine gyzap gelýän düzümleri döretmek maksady bilen durmuş uğurly döwlet syýasatynyň çäklaryna maraşylyan giňmeçöri guruluşy işlerini dowam etdirmegiň möhümdigini anlatdy. Hormatly prezident we ýurdumyzda öňürleýän dokmy önümleriniň halkara hili ölçeglerine hemde ekologiýa howpsuzlygyna gyzap gelmegine, elatyň möhümligini islerini uralyp içerki bazaraň isleginiň öwrünilmegine, UNESCO beýleki haritlaryň önümçiliklerini işäpdirmegi we işe girdirmegi aýratlyny üns berilmelerini beledi. Hormatly prezident we ýurdumyzda mehremi ineleri we gelin ýyllara tüý sürekden hormatyň nişany urulyny ajaýyp bahar bayramynyň ähmiýetini anlatdy. Milli liderimiz ata-babalarymyzyň ýanandyra hemişe uly hormat sarpy goýýanyny beledi. Hormatly prezident we bayramçylyk çäreleriniň ählisini ýokary guramaçylyk derejesine geçirmegiň, olary ýaşlan gatnaşmagyny üpçün etmek meselesine aýratlyny üns bermegiň wajyp donaýdyp, babatda bir neçe anyk tapşyryklar berdi. Milli liderimiz ila tarapyna sagdyn durmuş ýerlerini wagt etmek we giňden ornaşdyrmak saglyga ziýanly, hususan temmäki uranmak enliklerine garşy güreşmek boýunça işleri hemişe alyp barmagyny wajyp dona üns çekdi. Öňde ýöne baş maksadyň raýatlarymyzyň awadançylygyny putulanyrjak diýip belenildi. Bu möhüm urda görülýän ähli şäherler döwletimiziň hemde jemgyýetimizin iň gymmatly baýlyk hukmyny ýalan edilen adamyň saglygyny gorumagy we berkitmegi gönükdirlenir diýip hormatly prezident aýtdy. Hemde degişli tapşyryklar berdi. Döwlet başçylygy harby oluşlaryň ýaşaş durmuş meseleleriň çözülmegine hemişe gözegçilikde saklamagyň wajyp donaýdyp anyk tapşyryklar berdi.
Hormat prezident hoda sanly ulgama geçmegini Türkmen ykdysadynyň toplumy güdäplerini çözmek üçin ileri tutulýan urlarynyň bir hökmüni kesýetini anlatdy. Döwlet başçylыгы Türkmen Aragatnaşyk agentligi tarapyndan intellektual ulgamlaryň işini üpçünetmek, şolsany milli aragatnaşyk giňişligini, internet halmatlarynyň ulgamyny gadalaşdyrmak we giňeltmek boýunça kanunçylyk golagynyň çärelerini işläp taýýarlamak wagtda amala aşyrýan işleriniň ähmiýetini beledi. Hormat prezident we ýokary tehnologiýalary we ösüşiň geljegi uly urgamlaryna, şolsany kosmos aragatnaşygyna dayanmak bilen ykdysadyty we senaty diversifikasiýa ýolundan ösdürmek, häzirki wagtda Türkmenistanyň esasy wezipalarynyň biridir anlatdy. Hormat prezident we çäk taýdan ören amatly ýerleşýän Türkmenistanyň sewt we iklim ähmiýetli, möhüm uly istaşar hemde logistika merkez hökmüni özüniň orny putulanýanyny, eýer uly mümkinçilikleriniň ählimi we awadançylygyň bähidini ulanmagy çarşýan anlatdy. Hormat prezident we mejlisiň deputatlarynyň milli geňeşiň halyk masalarynyň mejlisine kabul edilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy, Türkmenistany 2022-2050 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek milli maksatnamasynyň we beýleki möhüm şeýdetleň mazmunyny, şeýle-de ähmiýetini giň köpçüligi düşündirmek boýunça işleňleşdirilmelerini beledi. Hormat prezident we demokratik ýolları putulanmak hemde halkara derejesinde öňe sürilýän başlanýaçlary ilerletmek üçin parlamentarlaryň goşundynyň möhümdigini beledi. Şunu döwlet başçylygy ýurdumyzda hemme taraplaryň üstünlikli ösürmäge, şeýle-de halkymyzyň hal ýagdaýyny ýokurlandyrmagy gönükdirlen ilkinji nowbatdaky wezipelerini çözmek maksady bilen ýerine ýetirjek häkimiýetiň ýerli idaralary, jemgyçilik birleşikleri, ilat bilen hemişe aragatnaşyk taklamagyny zerur donunakdy. Soňra minister kabinetiniň başlygynyň ornmasary Daşary işler ministri Meredow Türkmenistanyň daşary syýasat urunyň esasy konsepsiýasynyň işlenip taýýarlanmagy baradaky mesele boýunça hasabat berdi. Watanymyzyň garaşdygyny beýtaraplygyny daşary döwletler we awraly halkary guramalar bilen ýokary tejeli gatnaşyklary ösdürmekde we putulanmakda milli liderimiziň ägir urgoşantlary aýratyn belendi. Bulardan uralanyp milli geňeşiň mejlisi tarapyndan belenen tertipde milli kanunçylyga esaslanıp Daşary işler ministrlerining hormat prezident we Gurban Uly Berdimuhammedow we Türkmenistanyň usta diplomaty diýen tapawutanyşyň şanyny bermek baradaky ýüzlenmesine seredildi hemde degişli karar kabul edildi. Minister kabinetiniň başlygynyň ornmasary Daşary işler ministri Türkmen diplomatik golagynyň işine hemem oňa işgärlerini berýän hemme taraplaryň golagy üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip, hormat prezident we berkcan saglyk we uzak ömür arzuw etdi. Hormat prezident we beýtarap Türkmenistanyň 2023-2030 ýyllar üçin daşary syýasat urunyň täze konsepsiýasyny taýýarlamak baradaky teklibi makul edildi we anyk taşryklar berdi. Berkarar döwletimizde parahaçylyk söýjüligi, hoşniýetli goňşulygy, açyk gapylar syýasatyny hemde gyzyklymy bilen daşary ýurtly, hyzmatdaşlar bilen deň hukukly we özara bähbeti gatnaşyklary esasanýan daşary syýasy uruny durmuşa geçirýär. Halkyň arkadaşly zamanasy ilip alan dilen 2022-nji ýylda döwletimiziň halkara awralyny mundan belägem artyrmak üçin has belen sepketler kesýetini diýip, hormat prezident we sewt we halkara gatnaşyklaryna syýasy diplomatik, söwda ykdysady we medeni ansanpero ular boýunça hyzmatdaşlygy hemme taraplaryny ösdürmäge, diplomatik işgärleriň mundan beläkde munasyp goşunt berk anamelerdi. Mejlise döwlet turmuşyna degişi başga-da bir näçe meseleler garaly, hemem puduqary ösdürmäge gönükdirlen resmi namalar kabul edildi. Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzalarynyň gatnaşmagyna geçirilýän minister kabinetiniň geňeşiň mejlisi tamamlanan soň hormat prezident we Gurban Uly Berdimuhammedow Türkmenistanyň usta diplomat diýen tapawutanyşyň şany bilen syýralamakda barat geçirildi. Dawarly ýagdaýda bir ýere ýygnanan el çarpışmagyna döwlet başçylygy Türkmenistanyň usta diplomaty diýen tapawutanyşyň şany goşurly. Hormat prezident we syýlagyň goşulyny üçin minnetdarlyk bildirip, bu syýlagy dawra gatnaşyjylaryň hemme mehriban halkymyzyň bildirýän uly anamy hemde çäksiz hormat hökmüni kabul edýänini beledi. Hormat prezident we awadançylygyň röwşen gadamlary atly ýeni bir kitabyny tamamlananyny habar berdi. Bu kitap hormat prezidentiň halk köpçüliginiň öňünden çykyşlarynyň ýygynatydyr. Kitapda ýurdumyzda ösürmegiň dürli soralary daşary syýasat, ykdysadyýat, medeniýet, alym we beýleki ular boýunça milli liderimiziň pikirleri jemlenýär. Hormat prezident we bu kitabyň mejlisi gatnaşyjylaryň her birine gydakly we peýdaly golanma boljakdygyny anamylary oň halkymyza özüniň sowgudy donatdy. Watanymyzyň häzirki zaman taryhyna çuňury akly ýetirilmegi, ony mundan belägem ösürmegiň ileri tutulýan ulary beýan tapany täze awadançylygyň röwşen gadamlary atly kitap üçin hormat prezident we hoşallyk bildirildi. Hepden möhüm wakalary hormat prezident we il ýurt bähritli işleriniň rowaşanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary depkinlerde ösýänini äşgär etdi.
Hormatly prezidentimizin egsilmez sahabaty netijesinde milli medeniyetimiz, aydymsaz sunutumuz kemilleşip, halipa şäherlik ýolun barhary başlanýar. Ösüşleri beslenýän ajaýyp döwrümizde mähriban arkadamyzyň ýol başlygyny dutar ýasamak senetçiliginiň dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sunutunyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi meden mirasynyň sanawyna girdilmegi toý bayramlaryň bedegi bolan ussat bagşy sadanlary we dutarçylyk senedi bilen meşgullanýan eli hünärli ustallary dörüjlükli işlemeklerine ruhlandırýar. Halkymyzyň milli medeniyetiniň aydymsaz we bagşyçylyk sunutunyň aýrylmaz bölegi bolan dutar saz gurallaryny ýasap, ýaş nesillere öwretmekde Mary welaýatynyň Bayramaly etragynyň dutar ustalarym öňjeli işler görkezýärler. Özgü halklan meňzemeýän çeku tarapdan tapawutly arasy we şerin lawazly aýdym sazlary bilen dünýä ýüzüne haýrany goýan ussat bagşy sazanylaň milli saz gurallaryny ýasap ýaş nesillere görüli bolýan eli hünärli ustalyň horma sarpasy berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy diýilip adlandyrylan bagtyar döwrümizde hasan belinde göterilýär. Gahrman arkadamyz türkmen topragyny ýaşap geçen bagşy sazanylaň bitiren işlerini dörüjlüğini we aýdym sazlaň mukam gadimliğini, inçe ýollaryny, saz gurallarynyň aňladýan maniýelerini dünýä ýüzüne dawralandyrmakda dünýä nusxuluk işler durmuşy geçirýär. Mähriban arkadamyzyň milli medeniýetimizi ösdürmekde alparyan belent maksatly işleriň netijesinde täze zekinliler, mahmul owazly aýdymçylar, bagşy sazanylar, milli saz gurallaryny ezberlik bilen ýasaýan ustalar ýylyna köpelýär. Bugünkü milli saz gurallary ýasamakda, geljekki nesillere miras goýmakda Hormatly prezidentimiziň döredip berýän geň mümkinçilikleri eli hünärli ustalyň dörüjlükli işlemegine ruhlandyrýar. Häzirki wagtda gudratly senedi ýasan ustalyň kesbini ýürüdýän Bayramaly etragynyň murgap geňeşliginiň ýaşaýjysy Türkmenistanyň halk ustasy Bäşim Wellaýew bilen maşgalasam dutar ýasamagy, timarlamagy inçelik bilen ýerine ýetirip halkymyzyň ösen isleglerini kanatlandyrmakda dörüjlükli zähmet çekýärler. Dutar usta öz ýetişdirýän şägirdlerine dutar üçin agaç saýlamak, gapa bişirmeň, dutar perdeleriniň gulaklarynyň kirişleriniň ýeri ber bolmagyny edberlik bilen öwredýär. Dutaryň 13 perdesinden we goşu taryna çykýan owazlary kämilleşdirip, ýaş nesillere görüllü bolup gelýän ustanyň edýän ihlasy zähmet üçin hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň halk ustasy diýen belent ady dakmagy eli hünärli ustany hasam joşguly işlemegine, ýaş şägirdleri ýetişdirmegine ruhlandyrýar. Dutar ýasamak senetçiligiň dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sunutunyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi meden mirasynyň sanawyna girdilmegi mähriban arkadamyzyň ýol başlygyny türkmen medeniýetiniň aýdymsaz we bagşyçylyk sunutunyň aýrylmaz bir bölegi bolan dutar saz gurallarynyň ne derejede begi göterilýänligi hemmämizi buýsundyrýar, täze eserliň döremegini ruhlandyrýar. Bayramaly etrap medeniýet bölüminiň ýetgiderli geçirýän aýdym sazly dawralaryna we gurnoýan sergilerine ýetgiderli gatnaşyp dutar ýasamak senetçileriniň dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sunutunyň inçe ýollaryny wagt edip ýaşlyň kalbyna sunuta bolan söýgilerini ösdürmekde netijeli işler alyp barýarlar. Häzirki wagtda da ýurdumyzyň elinden dür dökülýän dutar ustalarynyň ýasaýan dutarlaryny ul isleg barhartýar. Ýurdumyzda türkmen medeniýetini sunutuny ösdürmekde täze zekinleri ýüze çykarmakda döredip berýän geň mümkinçilikler üçin medeniýet sunut ustatlary hormatly prezidentimize alkyş sözlerini edýärler. Hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyny merdany halkymyzyň hemem geljek nesilleriň bähbidi üçin edi diýarymyzda daşky urşaw gorumak, oň tebigi baýlyklaryny aýap saklamak we rejeli peýdalanmak barada bemeçör işler amal aşyrýar. Balkyn welaýat merkezi Balkanawa şäheriniň gaýrasyna howalanyp oturan ul Balkyn dagam täsini gözelliklen beridir. Hazar deňiziniň kenar ýakasynyň Günnogor çäginde ýerleşýän Ulu Balkyn dagy edi diýarymyzyň günwataryndan Günnogorlugyny 60 kilometre çenli uzalyp gidýän beýik dag gerçleri bilen tapawutlanýar. Bu ajaýyp dag gerçleriniň eni bolsa, käý ýerlerde 20 kilometre çenli ýaýrap gidýär. Deňiz derejesinden 1880 metre barabar ýokurda ýerleşýän bu dagyň iň beýik nokudyny Arlan belentligi diýilýär. Balkyn dagy özüniň ösümlik dünýäsine ören baýlygy bilen tapawutlanýar. Düýpsiz dereleň
uğruna dağ gerişlerinin üstünne üstü tekiz belentliklerde ösýän dürlü ösümlükler arça ker kawlardyr. Gyrymsy agaçlar hujuluk babatda da dermanlyk taýdanam uly ähmiýete eýedirler. Ulu Balkan dagyna hormatly prezidentimizin dünýä meşhur Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabyna ada agdalyan ösümlikleriň aglabasyna duş gelmek bolýar. Kekligoty ýowşanyň selmelikleň dürlü görnüşleri muňa aýdyň misallar. Ulu Balkan dagyna gyrymsy agaçlar tebiği ýagdaýda ösüp kemale gelýärler. Olardan türkmen arçalarynyň kerkawlaň zirk agaçlarynyň we beýlekleň döredýän tokoýlyklary dağın gözelligini aýratyn gorkoşýar. Balkan dagy ösümlik dünýäsine baý bolşy ýaly özüniň haýwanat dünýäsiniň juda täsirligi bilen badabat önsüňe özüni çekýär. Balkan welaýat daşgurşaw gormak müdürlüğiniň hünärmenleri şoňlar dağ derelerde wize gözegçiligi giň gerimde alyp barýarlar. Bu ýerde dağ tekesiniň keýikleň, geç gaplanlaň, keklikleň, sülgünleň, ýertici guşlaň köp görnüşlerine duş gelmek bolýar. Türkmenistanyň owa hojuluky daşgurşaw gormak ministrliginiň daşgurşaw gormak gullugynyň Balkan welaýat daşgurşaw gormak müdürlüğiniň hemem Türkmenistanyň tebigaty gormak jemgyýetiniň hünärmenleri türkmen tebigatynyň ajaýyp täsirliklerini, taýsyz gözelliklerini öz goýnuny jemleýän uly Balkan dagynyň durkuny asylky görnüşinde saklamak, oň tebigat hemem haýwanat dünýäsini baýlaşdyrmak barada deýişli işler alyp barýarlar. Olar şeýle asylly insanperwer maksada ak ýürekden gulluk etmäge döredýän taýsyz mümkinçilikler üçin gahryman arkadamyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Şogun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Garawum sehrasynyň geňişliklerine sport ulugyny mendilaşdy. Sağdan durmuş ýörelgesiniň tarapdary bolan hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sportyň dürli görüşleri bilen meşgul bolup, ähli watanaşlarymyza ilkinji nowatda bolsa ýaşlara nusgulyk görüldü görkezýär. Munyň özü ýurdumyzda sportyň ähli görüşleriniň şol sany awtomobil sportynyň ösdürmegini, sportyň bu görnüşi bilen meşgul bolan ýaşlaryň sanynyň artmagyny şertlendirýär. Hormat prezidentimiz teker bilen sport maşklaryny ýerine getirip, Garawum tehrasynda ak çägeli alaňlaryň arasynda bir sellem gezim etdi. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli tehra hawasyna gedirenje etmek, tagdyn durmuş ýerleriniň berkitilmegine aýratyn mühim bolup durýar. Ýazyrky döwürde tehra giňişligine ýakymly hawa gurşawy emele geldi. Hydyr görençil gyş pasynyň soňky günleriniň ýöz gurşawyna beslenipdir. Tehranyň insan kalabyna ýakyn gözelligi bolup, onuň her patsa maksus ösümlik dünýäsi bolýar. Munyň özü Garawum tehrasynyň ýöz bolşly ösümlik we haýwanat dünýäsini iýdigini görkezýär. Ýergelen aýtsak, awtomobil sporty tebigat bilen baglanyşykly görnüş gataplanýar. Mehriban arkadagymyzyň belleşýäli awtomobil sporty bilen meşgullanyny, türgeniň geýiminiň rahat, ykjam bolmagy, umuman onuň çakkanlygy sport logundurmakda mühim şertler hökümine ketgetlendi. Şeýlegem türgeniň gözüniň ýetiligi, onuň ýürek gurşunyň sağlaşygy, şol ruhatyň özüne ýöňe tarap edilýän okunly hereket maksady ýetmekde mühim ähmiýetli bolup durýar. Şunun bilen baglykda mehriban arkadagymyz zerur bolan temki taýýarlyk işlerini ýerine getirdi. Milli liderimiziň belleşýäli geçiljek ýoluň aýratynlygy, howanyň şol pursatdaky ýagdaýy, ýoluň çyýrlyk derejesi, sport logynyň tigirleriniň we hereketlendirişleriniň gyzgynlygy awtomobil sporty ýaşlarynyň kadrlaryna alaýyk gelmelidir. Görünüşýäli arkada prezidentimiz ähli zerur taýýarlyk işlerini bir kemsiz berja etdi. Milli liderimiziň taýsy tagallalary netijesinde häzir ýurdumyzda awtomobil sportynyň muştoklarynyň sany gün saýyn artyp, ol jemgyýetimizde uly ähmiýete hemde mühim orna eýe bolýar. Ýurdumyzda sport we beden terbiýe bilen raýatlaryň köp sanynyň aýratynda ýaşlaryň meşgullanmagy üçin şertler döretmek, sporty ösdürmek syýasatyny işläp taýýarlamagyň hemde tagdyn durmuş ýerleriniň bir karar bolmagynyň esasy maksat näwirli. Arkadaky prezidentimiz sport awtologynyň temki guratlygyny dolu gözden geçirenden soň awtology herekete girdi. Mehriban arkadagymyzyň başlangyjy we ýygyderli aladat netijesinde ýurdumyzda awtomobil sporty okul ölçeği boldy. Türgen toparlarymyzyň halkara Awstraliýa ýarşlaryna gatnaşyp ýokary netije kazanmaklarym munyň aýdyň beýanydyr.
Häzirki wagtda ýurdumyzyň awtomobil sportunyň öňünde uly mümkinçilikler açylýar. Ve işte avtomobil sportunyň maddi enzamyň binýadynyň ýygydyry pulturandyrylmagyna hemde sportuň bu görnüşiniň giňden wagt edilmegine, goňa ýaşlaryň çekilmegine we türkmen türgenleriniň ustaatlygyny ýokalandyrmagyna uly ünsler diýär. Munuň üçin ýygydyry türgenleşdirip getirmäge bolýar. Dürli derejedäki ýarşlary guramaga da hemme şertler döredýär. Hormat prezidentimiz sportuň beýleki görnüşleri bilen bir gatarda avtomobil sportunyň göstermegine uly gollyk berýär. Yurdumuzda avtomobil ve velosiped sportu bilen meşgullanmak için ähli geruş şertler döredýär. Milli liderimiň belleşýäli avtomobil sportu adamda ruh belentligi, çakgyndygy, çylşyly ýagdaýlardan ustaatlyk bilen başap çykmak goýunyň göstermegini pulturandyrýar. Bu bolsa dokmançyk gyrmynyň tasdirlenýäli, insan taglanyň berkitilmegine aýratyn ähmeti bolan mühim şertlerdir. Erim bolşýaly, Mehriban arkadagymyz 70-nji ýyllardan başlap avtolog sportu bilen işin meşgullanyp, dürli ýarşlara gatnaşdyr. Bu milli liderimiziň başlangyç netijesinde we golluk bermek bilen ýurdumyzda avtomobil sportu öz üçin täze derejesine çykdy. Erim bolşýaly, 2018-nji ýylda Hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça ýurdumyzyň taryhynda Beýik Küpek ýolunyň gaýtadan dikildilýändigini dünýä äşkar eden halkara avtolog ýarşy geçirildi. Munyň özi dünýä ähmetli sport şäherleriniň konsantrol gatnaşyklary tutuş sport gomanyň göstermegini şertlendirýän ýatly galyjy wakalar betdendi. Şonda halkara awtoralytyny geçirmek üçin garagum tekratynyň gaýranyp alynmagynyň bugünjoň ýokary ekologiýa derejesine laýyk gelýäniniň robatdaky beýanly urdy. Ýurdumyzda Amur kadar aralygy boýunça halkara awtoralytynyň gurulmagy Güneşli diyarımızın kilit ve dünya ähmiýeti hemde döwletler we halkary ýakynlaşdyrmaga, tüwda iqtisady we ansanpörül gatnaşyklary giňeltmäge, ählimum ýetişe gönükdirilen asyrly başlangyçlaryň rewaçlyklary wetenýänliginiň aýdyn nyşany urdy. Halkara awtoralytynyň gurulmagy sportuň bu görnüşiniň giňden wagt edilmegini hemde 20-çörli ýarşlary kabul edip bilýän ýurt hökümine Türkmenistanyň dünýä derejesindäki awraýynyň belinde galmagyny şertlendirdi. Mehriban arkadagymyz sportlugyny çylşyrymly tehra ýollar bilen türk barşygyny, sportlugyny teň kinäsazlyklary ýüze çykdy. Şonuň ýaly garaşylmadyk waka bolan pursatyny türgeniň tersaplylygy illenmermän maksady okkunluluk bilen çylşyrymly ýagdaýdan baş alyp çykyp bilmegi sportuň bu görnüşiniň esasy aýratynlyklarynyň biri bolup durýar. Bi ahlaki işlerin ýaklysy ilatyň ilkinji nowatda ösüp gelýän nesilleriň berik beden saglygyna üpjün etmäge, olarda maksady okkunlulygy, erkek hemde işin hereket etmek enliklerini terbiýelemäge gönükdirilenler. Mehriban arkadagymyz sport awtologynyň teň kinäsazlygyny düýdenden soňra ýoluny dowam etdi. Ýergeleni aýtsak, arkada prezidentimiz ýurdumyzda Amur kadar 2018 halkara awtoralyty geçirilende şu avtologda ýaşa goşulyp baýrakly orna münasip bolanlygyny aýratyn bellemeli. Görünüşýäli döwlet başlarymyz kesgitiniň mendirim dowamyna sportlugyny okuny görmegiň usullaryny ulanyp, sportlugynyň mümkinçiliklerini peýdalandy. Munyň özi tagdym durmuş ýerlerine agrarly sportuň dürli görnüşleri, şol sanyna avtomobil sportu bilen ýygydyry meşgullanýan Mehriban arkadagymyň ýokary ustaatlygynyň netijesidir. Soňky ýyllarda günden-güne Hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen ýurdumyzyň ýakyn günjoklaryny ýokary ekologiýa ýagdaýynyň saklanmagyna, adamlaryň tebigat bilen gatnaşykly ýaşamagyna mühim ähmiýet berýär. Munyň özi Mehriban watanymyzyň ýakyn günjoklaryny bütün halkary görkezlerine laýyk gelýän ekologiýa ýagdaýlarynyň bir karar bolmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Tebigat aýratynlyklaryň arasynda tehra howatynyň we ýurdumyzyň ýokary ekologiýa derejesiniň köpçülikden beden terbiýe hemde ýokary netijeli sport bilen utgaşdyrlygy adamlaryň işçiligini, ruh belenligini ýokalandyrýar. Munyň özi sakabatly topragy Mehriban watanymyza bolan bu ýysan jartdyrýar. Şeýlelikde milli liderimiziň ýygyderli alada we tagallat netijesinde jemgyýetimizde tagdym durmuş ýolgeler berkidilýär. Şonuň ýaly asly işleriň ýygyderli we köpçülikden käsidi eý bolmagy adam ömrüniň uzalmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Soňra Mehriban arkadagymyz sport ulugyny garagum tekratynyň birin tepeleriniň birine çykdy. Soňky ýyllarda günnün-güni Mehriban arkadagymyň tagallaty bilen
Yurdumyzyň ähli günjeklerini ýokary ekologiýa ýagdaýynyň saklanmagyna, adamlaryň tebigat bilen asynjykly ýaşamagyna mühim ähmiýet berilýär. Munyň özi mehriban watanymyzyň ähli günjeklerini ösen halkary görkezlerine laýyk gelýän ekologiýa ýagdaýlarynyň bir karar bolmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Bu ýerdäki bilintikden görünýän tehra giňişligi insan kalbyna ýakymly duýgulary oýarýar we göwnüň göterýär. Arkadagy prezidentimiz tehranyň ajaýyp tebigy aýratynlyklaryny synlap durşuny, mehriban toprakda bir ümmilmez watanyna halkymyz, ýurdumyz üçin ägir türlü işleriň bitiriljekdigi barada oýlandy. Şunda ýurdumyzyň ösüşiniň täze tapgyryna, beýik maksatnamalaryň amala aşyrylmagynyň, atyrly işleriň durmuşa geçirilmeginiň geljegimiz bolan ýaş nesilleriň nesibesine düşüp, watan süýji ýaşlaryň ýöňde durýan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmekleri ugruna ihlaslarny we okuýup başarnyklaryny gaýgyrmajaklyklary baradaky duýgular hormatly prezidentimiziň kalbyny gurşabally. Hormatly izleýijiler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gogullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam aýlyk izleýijiler. Hormatly izleýijiler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň ahyrky garaş döwri fevral aýynyň 20-nä tamamlanýar we fevral aýynyň 22-sinden çarwan ugru döwri başlanýar. Mehriban adamlar, gelingen olsa fevral aýynyň 20-ninden fevral aýynyň 20-sine çenni hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani geljek hepden başynda we ahyryny ýurdumyň çägine gün ortagyna tardan çyl howa akynyň aralaşma netijesinde diýarmyň ähli welaýatlaryna ýagşyň ýagmany şeýle howanyň gejeng temperaturalarynyň durnuq ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hastakygy ýurdumyň Balkan welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başynda we ahyryny ýagşy ýagar. Temperaturlardan gün ortagyna ornak edýän tilligi sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradusdan 11 gradusga çenli mayıl, gündüzlerine 20-25 gradus, welaýatyň kenarya etraplaryny 12-17 gradus mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarmy ahal welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başynda we ahyryny ýagşy ýagar. Temperaturlardan gün ornak edýän tilligi sekundda 7-12-den 12-17 metr etýän şemal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradusdan 10 gradusga çenli mayıl, gündüzlerine 8-13 gradusdan 26 gradusga çenli mayıl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mary welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başynda we ahyryny ýagşy ýagar. Temperaturlardan gün ortagyna ornak edýän tilligi sekundda 7-12-den 17-16 metr etýän şemal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradusdan 11 gradusga çenli mayıl, gündüzleri 10-15 gradusdan 26 gradusga çenli mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarmy ýap welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başynda we ahyryny ýagşy ýagar. Temperaturlardan gün ortagyna ornak edýän tilligi sekundda 6-17-den 12-17 metr etýän şemal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 0-5 gradusdan 10 gradusga çenli mayıl, gündüzlerine 10-15 gradusdan 25 gradusga çenli mayıl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşwat welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ahyryny ýagşy ýagar. Temperaturlardan gün ornak edýän tilligi sekundda 6-17-den 17-16 metr etýän şemal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 1 gradus sowukdan 2-7 gradus aralygyna mayıl, gündüzlerine 8-13 gradusdan 21 gradusga çenli mayıl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başynda we ahyryny ýagşy ýagar. Temperaturlardan gün ornak edýän tilligi sekundda 7-9-dan 11-13 metr etýän şemal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 3-5 gradusdan 8 gradusga çenli mayıl, gündüzlerine 9-17 gradusdan 20 gradusga çenli mayıl bolmagyna garaşylýar. Hormatly izleýijiler, ýurdumyň fevral aýynyň 20-ni magnit radiýasiýasynyň goşak ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, siz fevral aýynyň 20-ninden fevral aýynyň 20-sine çenli hepden dowamyna ýurdumyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış boluňuz.
Ezidi vatandaşlar, qış pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 6 ötürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgenmegi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip bilejek oňuýsuz täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr ara çäge berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban eleşler, bulary berk berja etseňiz ýylyň islenik paslyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüň ödeninde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.